Auzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Urmatlı momin Müslümanlar. Bugün men sizler menen, sizlerden işeninizdir, sizlerin işinizler menen tasdiktalуу jönünde söýüşgüm gelip atar. Musulman üçin işenim, ýürekdegi beken iş, al эми amal osol işenimdin dalili bolur. Eger söz menen aýtylýar, birok iş жүзүндө көрünbese, anda işenim tolup bolboy galat urmatly momin Müslümanlar. Allah Taala Taq Suresi'nin 2. 3. ayatında mınday dep aytar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezine amanu. Ey iman keltirgenler. Lima taquluna ma la taf'alun. Emne üçün kılbagan nerseňerdi aýtasyňar dep bizden soraýar. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Allah'tın aldında aýtganyň atkarbo çoň jirkençilikli iş bolup eseplenýär urmatly musulmanlar. Çynyk işenim söz menen emes, turuklu amaldar menen dalildenir. Urmatly musulmanlar, sözüňizlerge turup, amaldaryňyzlar bilen tasdiklaňyzlar. Salamu aleykum we rahmatullahi we barakatuh.